Salam dostlar, gitar kursunun ikinci tapağını devam edýär. Bugün siz bilen täze saz öwreniriz. Bu saz çalmadan ozal biziň bilmeli zatlarymyz bar. Gitaranyň tarlary aşagdan ýokary zanat başlanýar. 1 2 3 4 5 6-njy tar. Her bir tary belli barmaklar bilen kakmaly. Suratda görüşimiz ýaly başam barmak bilen 4 5 6-njy tarlar. Olara başgaça bas tarlary diýilýär. Süýen barmak bilen 3-nji tar, ortaky barmak bilen 2-nji tar, owul hajak bilen 1-nji tar çalynýar. Kulbikede bolsa hiç gel tar çalynmaýar. Inni bolsa şu görünüşde peribor öwrenýäs. Şu wagt biz bir krok peribor çaldyk. Ýene gaýtalaýas. Biziň öwrenmeli sazymyz hem durşuna şu görünüşde gitýär. Bu örkezýän ýerime gitaranyň grifi diýilýär. Grifdaky dik çizikler bolsa gitarany perdelere bölýär. Ýagny 1-nji perde, 3-nji perde, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 şu ýagdaýda gitýär. Häzir bolsa haýsy perdeniň haýsy taryny basmalydygyny aýtýan we şonça basýaňyz. Mysal üçin 6-njy perdeň 3-nji tary. Inni bolsa sazy 4 grafika bölýär. 1-nji grafika 6-njy perdeniň 2-nji taryny süýen barmagymyz bilen 7-nji perdeniň 3-nji taryny bolsa ortaky barmagymyz bilen basýas. Sagda ýerleşen suratdaky nokatlar biziň basmar tarlarymyz. Çepdäki suratda meniň bu tarlary basyp duran görünüşim. 2-nji grafika hem edil ýankyýaly, diňe 8-nji perdeň 4-nji taryny goşýas. 3-nji grafikada kulwika barmagymyz bilen 8-nji perdeň 2-nji taryny basýas. 4-nji grafikanam suratdan görüp özüňiz öwrendiňiz. Bu ören ýöneköy. Biziň geljekke öwrenjek akordlarymyzy hem şu ýagdaýda size görkezeriň. Inni bolsa saz çalyp başlaýas. İlki haýyl çalyp, soň tizlik artdyrmaly. Sazy öwrenen wagtyňyz şu ýalňyşlyklary göýbermäň. Şular ýaly hemme tary bir barmakda çalmaly däl. Şu görünüşde çalmaly. İkinji ýalňyşlyk, haçanda tary basan wagtyňyz onu gowşak bassaňyz ses bermez. Basmaly tardan başga tarlary da eliňiz değse, onda da ses bermez. Bu sazy saýlap alanymyň sebäbi bu saz ören aňsat hem ýöneköy. Şol bir wagtyň özünde siziň eliňiz türgenleşdirmäge ören gowsaz. Şunuň bilen videomyz tamamlaýar. Soňra ýüze çyksa kommentariýada berip bilersiňiz. Eger videoň size kömek edýän bolsa, like goýmagy unutmaň.